Amerikanın Birleşen Ştatlarının Türkmenistan'daki işleri wagtlaryň ananylan wekili Eylin Maldoy'un Täze ýyl bayramy münasibetli gutlugy. On behalf of the United States government, Birleşen Ştatlaryň hökümetiniň we Amerikan halkynyň adynan men Türkmenistanyň halkyna ajaýyp täze ýyl münasibetli özümiň iň meherli arzulamy ýetirgen. Bu pursat ýylyň hemişe aýratyn pursatydyr. Çünki ol Birleşen Ştatlarda we dünýäniň köp sanly ýurtlaryna adamlara uly şadýanlyk we hoşnýetlik getirgen. Bu döwürde Amerikalılar Rojdestvo, Hanuka, Kwanzaa we elbette Täze ýyl ýaly bayramçylyklary bayram edip öz dep desturlary bilen belleýärler. Bayramçylyk döwrüniň wajypdygyny düşünmek min ýurdumyň halkynyň hayran galdyrjy köp türlüğini göz ýetirmäge mümkinçilik berýär. Amerikalılar üçin edil Türkmenistanyň halky üçin bolşýaly Täze ýyl bayramçylygy bu biziň ýylyň dowamyny günnelik ýerine ýetirip ýören borçlarymyzyň çeginden çykyp durmuşymyzyň iň gymmatly zatlaryny ýada salýan pursatymyz. Biziň hemmemiz özümiz üçin iň mehriban adamlary, ýagny maşgalamyzyň we dost ýarlamyzyň arasynda Täze ýyly garşylamagyň bagtly pursatlaryna sabyrsyzlyk bilen garaşýar. Täze 2011-nji ýylda Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 20 ýyllyk ýubileyini bellemäge sabyrsyzlyk bilen garaşýan pursatymyzy men Birleşen Ştatlar bilen Türkmenistanyň halkynyň netijeli özara beýhbitli gatnaşyklary berkitmegini dowam etdirjekdigine inanýan. Biz 2011-nji ýylda we geljeki köp ýyllaryň dowamyny Türkmenistanyň hökümeti bilen dürli orlar boýunça ýakyndan hyzmatdaşlygymyzy dowam etdirmäge uly umyt bilen garaşýar. Berde bolan ýurumda Türkmenistanyň halkynyň meherliligi, ak ýürekligi menne uly täsir galdyrdy. Men beş gymmatlyklary paýlaşýan ýurdun wekili hökümini men Täze ýyly siziň araňyzda garşylamakdan başga has umut bayramçylygy göz getirip bilmeýän. Men size öz adymdan we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň adynan 2011-nji ýylda hakyky bagtyarlygy, umutçan saglygyny we iň beýik üstünlikleri arzu edýän Täze ýylyňyz gutly bolsun. on behalf of the United States of America, I wish you true happiness, good health, and the greatest success in 2011. Happy New Year.